Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataev bilen habarlar gündeligi. Türkmenistanyň Bilim Ministrligi diplomunu kabul edýän daşary ýurt ýokary okuw jaýlarynyň sanawyny düzdi. Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki habarçylarynyň maglumatlaryna görä, bilim puduwynyň işgärleri orta mekdeplerde eni atalar bilen hemde ýokary klaslaryň okuwçylary bilen ýygnak geçirip daşary ýurtlarda okumagy isleg bildirýänlere diplomy döwlet tarapyndan tasdiklanylýan daşary ýurt ýokary okuw jaýlaryny saýlamagy maslahat berýärler. 16 aprelde Azatlyk Radiosyna Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan diplomy tasdiklanýan daşary ýurt ýokary okuw jaýlarynyň sanawy gelip gowuşdy. Ondan ma'lum bolşuna görä diplomy tasdiklanýan ýokary okuw jaýlarynyň hataryna Russiýanyň, Hytaýyň, Hindistanyň, Türkiýanyň, Gazagystanyň, Gürjistanyň hemde Belarusyň uniwersitetleri bar. Sanawda Belarusyň bir ýokary okuw jaýy, Gazagystanyň 2, Gürjistanyň 1, Russiýanyň, Türkiýanyň, Hindistanyň 10 we Hytaýyň 100-den köp uniwersiteti görkezilýär. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy diňe Bilim Ministrliginiň sanawyny çap eden uniwersitetlerine bilim alýan studentleri Türkmenistanyň çäginden valyutanyň resmi bahasyna laýyklykda maliýe serişdesini ugratmaga ruhsat beriler. Bu sanaw 1 sentýabrdan güýje girýär diýip Azatlygyň habarçysy aýdýar. Onuň maglumatlaryna görä täze düzgün häzirki wagtda daşary ýurt ýokary okuw jaýlaryna bilim alýan talyplary degişli däl. Ýagny häzirki wagtda sanawda görkezilmedik ýokary okuw jaýlaryna bilim alýanlar üçin Türkmenistanyň valyutanyň döwlet narhyndan çalışmagy ruhsat beriler diýip habarçy aýdýar. Eni atalaryň arasyna dowul döredi diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä häkimetler diplomy kabul edilýän täze ýokary okuw jaýlarynyň sanawy bilen baglylykda 16 martda çykarylan haýsydyr bir karara salgılanýarlar. Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki ikinji habarçysy degişli resmiýlere salgylanyp paýtagtdan beren maglumatlaryna Bilim Ministrliginiň çap eden sanawyna görkezilen ýokary okuw jaýlaryndan berilýän diplomlaryň Türkmenistana kabul ediljekdigini habar berýär. Täze sanawlar barada orta mekdeplerde geçirilen ýygnaklara gatnaşanlar Merkezi Aziýada ýerleşýän ýurtlardan diňe 1-2 uniwersitetiň diplomynyň tasdiklanýanyny aýdýarlar diýip habarçy belleýär. Onun maglumatlaryna görä täze düzgün ýeni atalaryň arasyna tolgunçlyk döredýär. Azatlyga gelip gowuşan sanawdan ma'lum bolşuna görä Merkezi Aziýada ýerleşýän ýurtlaryň hataryna diňe Gazagystanyň Al-Farabi ýadynaky Gazak Milli Uniwersitetiniň hemde Gumilov adynaky Ewraziýa Milli Uniwersitetiniň diplomlary Türkmenistana kabul edilýär. Şeýle-de postsowet giňişligindäki döwletleriň hataryna Belarusyň diňe Belarus Döwlet Uniwersitetiniň ady Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň täze sanawyna girdilipdir. Azatlyk Radiosy bilen habarlaşýan daşary ýurtlardaky türkmen studentleriniň hataryna Belarusyň başga da dürli ýokary okuw jaýlaryna, Ukrainanyň hemde Täjikistanyň uniwersitetlerini okuyan türkmenistanlylar bar. Täze peýda bolan sanaw barada Azatlygyň Türkmenistanyň Bilim Ministrliginden kommentariýa almak synaşygy başa barmady.